Ine, hem beýik sungaty bilen, hem adamkärçiligiň beýik nusgasyny görkezen iki sany ussat halypalarymyz bar. Döwran halypa toýlaryň toý bolsun. Kadyr halypa hoş gördük. Sag boluň. Ýagşy köp minnetdarlyk bildirýän. Dogrudanam şu gün howada gowy, bir şun ýalyky göwün açyjylyk gün-dä şu gün. Döwran janyň durmuşynda iň bir gowy günleň biri. Eziz balasyny öýerýär. Il-gün dost-ýaryna ähli aýdymçylarymyz, sazandalarymyz, artistlerimiz hemmesi gelip şu günde gutlarlar nesip bolsa. Eziz bala uzak ömür arzuw edýäs. Saglyk arzuw edýäs. Gülüp oýnap sizi begendirip guwandyryp ýörsün. Toýlar gutly bolsun ýürekden gutlaýan ýurdumyzyň belli estrada ýyldyzy Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwran Saparowyň şu gün döwletli ojagynda uly toý uly dabara. Gadyrly myhmanlar hemmäňize hoş geldiňiz diýýän. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Hawa, halypa bagty maňlaýy bolsun. Mähriban tomaşaçylar, ine, şu iki ussadyň ýaşyny goşaňda Göroglyň ýaşyndan hem geçip gidýär-de. Ýöne daşyndan seredeňde biri 35, birem 45-dir. Hawa. Ömrüň uzak bolsun. Hemişe şeýdip toýlaryň bezegi bolup, bize halypalyk edip, Başyňyz dik bolsun. Sag boluň minnetdar. Taňralkasyn Allajan hemmäňize toýdan ýetirsin. Boldy. Ýöräber diýdigiň-dä. Ýaşlaň bagty açyk bolsun, görjekler diňe süýji günler bolsun. Mähriban enemizi köp-köp şowluklar bilen begendirsinler. Döwran aga, döwletli ojagyňyza gelemizde agtyk toýlar diýip geleli. Häzir men size tansor diskadaky Mithun Çakrabortyň gyz jigisiniň adamsyny görkezjek. Men oňa Deliden gözläp ýörüs. A ol bärde eken. Ine, ine. Adamlar, serediň, ine. Biziň söýgüli aktýorymyz bu gün Döwran Saparowyň toýunda ýörite Deliden, ine, Kalkuttaň üstüne uçup gelen Tansor disko filmindäki Mithun Çakrabortyň aýal doganyň adamsy. Bilýän, aýtdyram şoňa diýýän. Kime meňzetseň meňzediber ýagşy. Dostoýny aktýora meňzetdim. Sag bol. Döwran jan gutly bolsun toýlarlar. Düşümli bolsun bratok. Toýlar köp bolsun. Boldy. Şy apparatçylaň, umuman toýdaky apparatçylaň özi güler ýüzli bolýar diýýärler. Indi men şul adamyň ýüzüne seredemde 100% ylalaşýan. Güler ýüzli bolmady. Sag bol. Sag bol. Jany sag bol. Halypa, ýaşlar bagtly bolsun. Gelen gelin bagt getirsin, yrsgal, döwlet getirsin. Elmydama ojagyňyza toý diýip geler. Öz adymdan tutuş Ýagşy Show Production adyndan tüýs ýüregimizden gutlaýas. Gutly bolsun halypa toýlar. Şu günki gün ýaly ýadymda 2007-nji ýylda Türkmenistan toý mekanynyň birinji parkyň ýanyndan geçip barýarkam sesini eşitdim. Çalaja aýnany açdy bira kellesini çykarypdy daşyna. Onuň sesini eşitdim. Ylgap ýokaryk galdym. Siz aýdyp duran ekeniňiz-a. Hawa. Berdi Durdyýew, Durdy Durdyýewem bar, Berdi Durdyýewem bar. Nesip bolsa ine indi öňümizde Geldi Durdyýewem çykar. Dogry dälmi? Bertjan hoş gördük. Sag boluň, Taňryýalkasyn köp sag boluň. Şu gün näme Döwranjan agamyň gapysynda uly toý. Ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir ýaşasynlar. Iň owadan süýji arzuwlar ýeneki toýlaryna gelip durmak miýesser etsin, enşalla nesip bolsa. Siziň aýdymçy bolmagyňyza sebäp bolan zat näme? Sungatyňmy, sypatyňmy? Ýok, biz kiçikäk Bred Pitt gören ýaly bolýardyk-ow, Şahruhanymyz ýalydy. Eý, bolup biler, bilemok-da, näme sebäp bolanyny. Çagalykdan aýdýardyň aýdym? Ýok, çaga ýok, men özüm sazandadym aslynda. Bolýa. Gutly bolsun, Döwran halypa. Hawa, şu oglan hem halypaň toýunda dik duran oglanlaryň biri. Bir ýeri gymylman, bir duran ýerinde dik durdy.